Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 24-nji noýabryna gysanyny. Türkmenistan Bakudaky Speka sammitine gatnaşýar. Raşid Meredow bilen Hakan Fidan telefon arkaly söhbetleşip boldy. Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň gümrükçileriniň üç taraplaryň duşuşy geçirildi. Kuraş 2023 Aşgabatda jankoýar zowlaklary döredildi. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa habarlarymyza has giňişleýin geçelim. Türkmenistan Bakudaky Speka sammitine gatnaşýar. 2023-nji ýylyň 20-24-nji noýabr aralygynda Azerbaýjanyň Baku şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň iqtisadiýetleri üçin ýürüýte maksatnamasynyň günleriniň çägini bu maksatnama gatnaşyjy döwletleriniň başlyklarynyň sammiti geçirilýär. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň başlyklyk etmeginde geçirilýän sammitde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Hojamurat Geldimuradowyň ýolbaşçylygyndaky wekiliýet gatnaşdy. Şeýle hem sammitde gatnaşmak üçin Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirzaýew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman, Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Vengriýanyň premier ministri Viktor Orban, Gruziýanyň premier ministri Irakly Garibashvili Azerbaýjana bardylar. Üstümizdäki ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň iqtisadiýetleri üçin ýürüýte maksatnamasynyň kabul edilenine 25 ýyl boldy. Sammitde bu maksatnamanyň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygyny Spekanyň ýürüýte gaznasyny döretmek babatda pikir alşyldy. Speka günleriniň çägini Bakuda Iqtisady Forum hemde maksatnama gatnaşyjy ýurtlaryň fenagat uğurly haritlarynyň sergisi uraldy. Raşid Meredow bilen Hakan Fidan telefon arkaly söhbetleşip boldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministri Hakan Fidan bilen telefon arkaly söhbetleşigi geçirildi. Gepleşikleriň dowamynda taraplar Türkmen-Türk hyzmatdaşlygynyň möhüm mowzuklaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Şunda iň ýokary döwlet derejesine gazanylan iki taraplaryň ulalaşyklary iş ýüzüne amala aşyrmak meselelerini aýratyn üns berildi. Türkmenistanyň we Türkiýanyň daşary syýasy edaralarynyň başlyklary ýygyderli syýasy dialogy dowam etdirmek babatda ulalaşdylar. Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň gümrükçileriniň üç taraplaryň duşuşy geçirildi. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň, Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet gümrük komitetiniň we Türkiýe Respublikasynyň Sewda ministrliginiň wekilleriniň video gatnaşyk ulgamy arkaly üç taraplaryň duşuşy geçirildi. Bu duşuşykda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň başlangyjy boýunça gümrük hyzmatdaşlygy boýunça bilelikdäki maslahat beriş toparyny döretmek hakynda Türkmenistanyň hökümetiniň, Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň we Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünmek hakynda ähdnamany ýerine ýetirmek maksady bilen guruldy. Duşuşykda 2022-nji ýylyň 14-nji dekabrynda Türkmenbaş şäherine gol çekilen we birek bilen üftaşyr geçirilýän haritlar barada maglumat alşmak arkaly gümrük amallarynyň has şart we ýeňilleşdirilen usulla amala aşyrylmagyny göz öňünde tutýan bu ähdnamanyň iş ýüzünde amal etmek üçin geljekde edilmeli işler we wezipeler kefitlenildi. Taraplar ýakyn wagtda bilelikdäki maslahat beriş toparynyň agzalary barada maglumat alşmagy ulalaşdylar. Bilelikdäki toparyň birinji mejlisiniň geçiriljek ýerini we wagtyny kefitlediler. Şeýle hem haritler we ulug ferişdeler barada özara maglumat alşmagy gurmak meselesini ara alyp maslahatlaşdylar. Kuraş 2023 Aşgabatda jankoýar zowlaklary döredildi. Aşgabat şäherine kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyna tomoş etmek üçin jankoýar zowlaklar açyldy. Bu barada Halkara Habarlar Merkezi habar berýär. Olar paýtagtymyzyň Berkarar we Aşgabat ýaly Sewda we Dinjalş merkezlerine ýerleşýärler. Jankoýar zowlagyna giriş hemeler üçin açykdyr. Ol ýerde jankoýarlar üçin güýmenje maksatnamalary we ýarışlar taýýarlanyldy. Jankoýar zowlagyna dünýä çempionatynyň ähli ýarışlaryna tomoş edip bilersiňiz. Dünýä çempionatynyň maksatnamasynyň 25-nji noýabrda geçiriljek dawra bilen açyljakdygyny bellemelidir. Türgenleriň arasyndaky ýarışlar 27-nji we 28-nji noýabrda geçiriler. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz habarlarymyz bilen dolu tanışmak isleýäňiz, onu Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Şeýle hem Türkmen-Türk hyzmatdaşlygy
Türkiýanyň medeniýetiniň sahypalaryna. Bastır 11 ýyldan bäri birinjiligi eýeleýär. Türkmenistan bilen Germaniýa saglyk ulgamynyň hyzmatdaşlygyny berkidir. Londonda Türkmenistan maýy goýum we ösüş atly forum geçirilýär ýaly habarlary saytymyzdan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indi sanlyna görüşýänçek hoş, sag bolun.